Salam doktor Saparov. Bizim bu gurundöşlüğümüze razı bolup kabul edeniniz üçin köp minnetdarlygymy bildirýän. İlkinji sorum bolup ilki bilen özüňizi tanamak isleýär, özüňiz barada biraz maglumat berip bilersiňizmi? Meni söhbetleşdirýär çağırýanyňyz üçin köp sag bolan, hormat edip çağırýanyňyz üçin. Meň adym Bayrammurat Saparov, Bayram Saparov. Aslym Marly, Mar vilayatynyň Tawtawady etrawynyň Sandykaçy üdümçilik daýhan birleşiginde doguldum. Häzir men Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Duke Üniversitetinde ilmi işgär bolup işleýän urum gaty jismleriň himiýasy, materiallar almy urlarynda işleýän. Siz Mar şäheriniň, ýani Mar vilayatynyň Tawtawady etrawyndan diýip aýtdyňyz. Ve şu Tawtawady etrawyndan şu günlere çenni, şu wagtky derejeňe çenni haýsy ýollary geçeniňizi barada aýdyp bilersiňizmi? Indi Tawtawadydan Sandykaçydan Amerika ýolum birnäçe tapgyrdan emele geldi. Ilki bilen Owa mektebinde 5 ýyl okudum. 19-njy orta mektebinde. Ondan soň 3 ýyl Bayramaly Türk mektebinde okudum. Soňundan Aşgabatda Başkent we Turgutdal Türk mekteplerinde okudum. Şeýlelik bilen 2001-nji ýylda Turgutdal Türk mektebinden uçurum boldum. Ondan soň Russiýanyň Moskwanyň döwlet üniversiteti, Lomonosov adyndaky döwlet üniversitetine girdim. Ol ýerde hem himiýa urundan okudum, gutardym. 2006-njy ýylda gutaranymdan soň göni Amerika himiýa ilmlerinde doktorantura girmek üçin bäri gaýtdym. Delaware Üniversitetinde gaty jismleriň himiýasy urunda himiýa ilmlerining doktorlyk derejesine, kandidatlyk derejesine goradym 2011-nji ýylda. Ondan soň 2011-nji ýyldan bäri men ilmi tejribämi hasam köpeltmek üçin doktorlukdan soňky ilmi işlerimi alyp barmaga dowam etdim. Ilki bilen Tennessee ştatynyň Oak Ridge milli laboratoriýasynda işledim 3 ýyl. Ondan bäri 2 ýyl bäri hem Duke Üniversitetinde himiýa bölüminde, himiýa fakultetinde we materiallar ilmi fakultetlerinde işläp ýörün 2 ýyl bäri. Indi şu günlere ýanky geçen basgançaklaňyzda bir hil aňsatlyk bilen ýeten ýaly diýip aýtdyňyz. Indi elbetde kynçylyklar, bir çylşymly ýagdaýlar, wakalar hem bolandyr. Şon ýaly wakalaňyza bolsa aýdyp bilersiňizmi? Ýani aňsatlyk bilen bolan nädir diýip pikir edýän. O elbetde bu ýollar indi men şeýle bolup geçenleri ýatlanymda ondan çykyp oňa giren ýaly da, ýani aslında hiç adam durmuşda beýle bolmaýa, kä wagt näme boljagyny bilen ok, kä wagt her hili kynçylyklar çykýar. Owadan Bayramaly Türk mektebine gidenimde 6-njy klasda meniň şol owadan çykypam görmedikdim. Çıksam o wagtda sinde näme bolýar hazat diýip, şu döwürler ýadyma düşýär. Owada gururun etdiler. Marynyň bazarynda guşun hüýdünden başga hemme zat bar diýip, endi bizim şu Maryň bazary bizim üçin bir ýetip bilinmedik bir ýerdi de, men hakykatdan görmedik ýerlerimdi. Onsoň şuň ýaly bir hakykatdan oglanyp ösdük, soň Bayramalda okuduk. Ýani elbetde molumlarymyzyň uly işi boldy. Bir de adam edip yetiştirdiler. Şu ýerde bir topar ýarışlara gatnaşmaly boldy. Häzir men Moskwanyň döwlet üniversitetine girmek üçin birnäçe olimpiadalara gatnaşdym. Şolarda ýeňiji boldum. Ulan hiçsem aňsat bolup duraýan zat ýok däl. Muň üçin gijeler bilen okumaly boldy, gündizlerle okumaly boldy. Himiýa urundan olimpiadalara taýinlanmak üçin. Şolara taýinlanyp, taýinlanandan soň ýyllar boýy taýinlanandan soň ýene özüň ýaly wekinli, talantly oglan gyzlar bilen ýarışmaly bolýar şu derejelere ýetip bilmek üçin. Iň soňunda ýetenimizde dänim talybyň güni aňsat däl, bizem şu günlerden geçdik. Owa günläp kartoşka, günläp makaroni ýemeli bolýar. Owa bu günler hem geçdik. Orsiýadyň bir aýratynlygy sowuk. Men ilkinji baran ýyllarym -26 gradus bolanda men bedenim öçer mukadilimde Türkmenistanda bir güneşli ülkemiz Türkmenistan diýilýär-de ýyly ýurtdan gelýär. Orsiýady göreninde hakykatdan bir kynçylyk çekdim. Öýü küýsedim Türkmenistany küýsedim.
Ýene bu zatlaryň bary bolup geçdi. Esasen özüňe ynamyň bolmagy, esasen kuwwetin bolmagy, bulan baryny ýeňip geçip bolýar. Doktorantura başlanynda danym bir ilmi işe başlasaň, ilmi iş hemme wagt düzüp giden ok, käwagt netijeler garaşsyň ýaly bolmaýar. Şonda da özüňe ynam bitirmeli däl. Bäri eliňi aşağı edip özüňe ynamyny ýitiren wagtyň onda ýa-da dolanmak kyn bolýar. Şoň üçin hemme wagt üstünlüge ynanyp, hemme wagt diňe öňe diýip nähil kynçylyga bolsa ýeňip geçdik. Bä. Inni şu wagtky edýän ilmi işleriňizi arada aýtsaňyz. Ilmi işlerim men häzirem ýaş alim hökmünde bir gatyr uly tejribem ýok. Ýöne edil şu wagtda çenli tejribemi şeýle mazmunyny gurrun bermeli bolsa ilk bilen men Orfetde Moskwanyň dowlat universitetinde kam diplom işim üçin käbir himiki sistemalara seretdik. Bular bu sistemalar esasen termoelektriki häsiýetleri sebäpli gyzyklanylýar-da. Termoelektrik materiallar diýilýär. Termoelektrik materiallary şeýle sady dilde düşündirenimde bular şol energiýany tygyşytly ullanmak üçin gerekli materiallar bolup durýar-da. Ýagny iki tane termoelektrik materialy bir-birine degirseň we bularyň uçlaryny ütgeşik gyzgınlykda saklasaň, şu termoelektrik materiallarda tok emele gelýär, elektrik tok. O şeýlelik bilen ýagny gyzgınlyk tapawudyny elektrik energiýa urup bolýar-da. Bu bolsanym köp tehnologiýada ulanyp bilinýär. Meselem şu wagt işleýän zawod fabrikalaryň köpsi energiýany tygyşytly ulanyp bilen ok. Şolarda bir ýitýän bir köp mukdar energiýa we gyzgınlyk bolup howa uçup gidýän. Şolary täzeden alyp elektrik energiýa urmak üçin ulanyp bilinýär. Ya başga da ýokary tehnologiýa enzamlar üçin ulanyp bilinýär. Oňsoň şol ugurda işimi men öz doktorluk işim üçin dowam etdirdim. Ol ýerde materiallaryň öz içki guruluşlaryny, atom guruluşyny öwrendik. Şolaryň atom guruluşynyň elektriki gyzgınlyk häsiýetleri, magnet häsiýetleri bulan baryny öwrendik. Öz doktorluk işim gutoranymdan soň men Oak Ridge Milli Laboratoriýasynda işledim. Ol ýerde esasen işimiň köp bölegi magnet materiallaryň üstünde boldy. Häzir magnet materiallary bilýän bolsaňyz, köp tekniki gurallarda, meselem kompýuterlarda, telefonlarda şonuň bir ýady bolýar-da, 8 GB, 16 GB şolaryň bary magnet tehnologiýalaryň üstünde düzülen, ýa bolmasa ýani maşynalaryň motorlarynda da magnetler bolýar, elektromagnetler zatlar. Şolaryň üstünde işledik. Ondan başga super geçirjileriň üstünde işledik. Super geçirjiler bu gyzykly gruppa materiallar, olarda toga garşylyk ýok. Ýagny tok ýitmän, ýitkesiz geçip bilýär şolaryň üstünden. Barym gyzykly materiallar. Ondan soň iň soňy indi Duke Üniversitetinde soňky işlerim meniň günden energiýa almak uğrunda dowam etdi. Ýagny biz güneş batareýalaryny ýasaýarys, olaryň işleşini öwrenýäris, olary nädip hasam gowulaşdyryp, hasam bir gowy şekilde günden energiýa alyp biler derejesine ýetiräris diýip şol soraglaryň üstünde işleýär. Inni günden energiýa almak biziň öz watanymyzda, Türkmenistanda nähil ulanmak mätäçligimiz bam adamlar haýsy görnüşde ulanyp bilerler, haýsy ýerlerde, ýani haýsy işlerde ulanyp bilerler. İlk bilen Türkmenistanda da elbetde adamlar kalkulýator ulanylýar, hasap edici maşinlar. Bular elbetde şu günden energiýa alýan batareýler ýa içinde bar. Ýöne uly mukdarda edil häzir ulanylanyk. Sebäbi Türkmenistan elbetde öz nebiti, öz gazy bar, ýeterlik energiýa çeşmeleri bar. Ýöne häzir alimlaryň soň hasaplaryna görä dünýäniň nebiti, dünýäniň gazy tükeniksiz däl. Bularam belli bir nokatda utormaly ýa-da almagy kyn ýagdaýlara gelmeli. Edil şol nokatlara ýetmäke ýöne adamlar başga energiýa çeşmelerine geçmeli. Şonuň üçin Türkmenistan hem edil dünýäniň bar ýurtlary ýaly şu täze energiýa çeşmelerine ünsürip başlamaly. Haçanda nebit gaz bu toronda bulugurlarda işleýäniň giç bolmagy mümkin de öňünden başlamaly. Türkmenistanyň şu ugurda işlemegini öňe iterýän faktorlaryň birem biziň Türkmenistan ýaňa maýda düşünmeýäli güneşli ýurt. Güneşli ülkemiz Türkmenistan diýetde
käbir ýurtlarda gün energiýasi kän mikdarda gelen ogam. Ýöne edil bizim Türkmenistanymyzda biriň yerimiz hem kän, territoriýamyz hem uly günem kän. Ýagny şul teknologiýanyň geljegi Türkmenistanda gowy zatlaryň biri güneşden energiýa almaň, günden gelýän energiýa aratsa. Munuň üçin hiç zady ýakmalam däl. O sebäbi bir zat ýakanda bir himikady nebitiýa gazy, mundan çykýan gazlar we mundan çykýan muň ýany bilen çykýan käbir ekologiýa ziýanly zatlar we bu zatlaryň hiçsi günden energiýa degişli däl. O Türkmenistanym şu teknologiýa ünsberip başlady. Ilymlar Akademiýasynyň bir näçe şul ugurda işleri var. Men olar bilen tanışdym. Bu doktorluk derejaňyzda Amerikaň Birleşen Ştatlaryna näçe ýyl sarp etdiňiz, näçe ýyllap şu ýerde ylym aldyňyz? Doktorluk iş üçin Amerikada umuman 5 ýyl möhlet berilýär. Onu irrak işin şuwuna bolsa irrak mutorsaň bolýar. Azıcık hayal etse gijirän mutorsaň bolýar. Men öz doktorluk derejämi 4,5 ýylda alyp bildim. Bu umuman irrak torulan hasap edilýär. Ýöne 4,5 ýyldan soň doktorluk derejesi bilen ilmi işin gutormaýar. Sebäbi sen Amerikada bäriniň sistemasynda ondan soň postdoktor diýilýän bir iş bar, ýa-ni doktorlukdan soňky ilmi iş tejribeler bar. Men ondan 5,5 ýyllar edip görün. Olam özüň professor bolup meselem işe başlamakan bul gerek bir tejribe. Şonun bilen men häzir Amerikada 10 ýyl bar Amerikada. 10 ýyl ýaňy 10 ýyllap öz ata watanymyz Türkmenistany elbetde küýsänsiňiz. Gidibem gelýänsiňiz belki ýöne şol 10 ýyl uzak wagtda şol küýsemek duýgusy nähil sizde? Indi gatygow soru tuşunu dogduk dep edýärler. Men öz owamy terk edelim bäri dünýäde iň gowy ýer owam ýaly bolupdyr da. Elbette Türkmenistana gidesimiz gelýär. Wagt bolandan gidýärsem, ýöne bärde Amerikanyň bir tesýanlarynyň biri dynjalyş üçin ýylda 2-3 hepde berýärler. Şonuň üçin her ýyl gidip bilen zok. Ýöne her ýyl gitmesegem her 2-3 ýyldan gitjek bolup jan edýäs. Indi edil şunu kotda men tasanyň rolunyň, uly rolunyň aşagyny sadasyn belýär. Türkmenistany küýsýänligimiz sebäpli tasa hem gatnaşýar. Ýani tasany guraýanlygymyzyň bir näçe sebäbi bar. Ol elbetde ýaş alymlary goldaw. Bular hemme bir-birimiz goldamak, bir-birimiz tanamak. Oň ýany bilenem Türkmenistana gidenimiz ýaly bolýar da, şu ýyl meselem tasa geldik, bir topar türkmenler bilen täze öz dostlarymyz bilen görüşdik. Edil küýsemeklige garşy çärelen birem şuň ýaly bir-iki görüşüp durmak, dost gurnap durmak. Geleceğe tarap seredeňizde nämeler planlaýaňyz? Indi men göz ilmi işlerim barada gururum berdim, eden işlerim barada. Biz nesip bolsa men şu ýylyň 2016-njy ýylyň iýulynda Oklahoma ştatyna, Amerikan Birleşen Ştatlaryna Oklahoma ştatyna göçüp barýan. Ol ýerde Oklahoma Üniversitetinde professorlyk işini kabul etdim. Öňümüzdäki awgustdan başlap şol ýerde professor hökmünde öz ilmi iş grupamy döredip başladym. Öz laboratoriýamy gurup başladym. Men geljek planlarym içinde şol ýerde gün energiýasynyň üstünde işleýän bir ilmi topar gurmak ýa-da energiýanyň çeşmelerini täşit bir şekilde ulanmak üstünde işle bolan bir planlarymyzyň biri. Şonluk bilen şeýle ilmi topary gurup Oklahoma'da başlama umyd edýäris. Bir giden ýollary geçip tejribelenip öz derejaňyzy gazanyp şu wagt işläp bersiňiz. Indi şu ýollary geçip tejribeňiz arkaly ýaşlara bolan bir maslahatlaryňyz barmy? Indi şu Amerika gelenimde ilkinji eşden sözlerimiň biri ýaşulrak adamlardan da her kim öz halayan işini etmeli diýerler-de. Bir göremäge bir ýöneki maslahat diýýärler, ýöne şu ýerde ýaşap görüşme, şonu dogry kabul etýände ýaşlara ilk maslahatym özüňiziň bir
hyjuwuňyzy gözlemegde, her kim öz hyjuwyny gözlemeli. Men näme iş edesim gelýär, men kim bolasym gelýär. Bizde Türkmenistanda da şeýle ýagdaýlar bolýardy. Biz 1-nji klasy gidenimizden bäri 1-nji synpda molimler soraýardy, kim bolasyn gelýär, ul bolsaň. Ol wagt biz üç göşük işleri bilmänimiz üçin köp kişi ya kosmonavt diýdi, ya muallim diýdi. Ýöne edil şo soragy her kim özüne berip durmaly. Näme kim näme bolasy gelýär, kim näme iş edesi gelýär. Öz hyjuwyny, öz söýýän işini tapmaly ilki bilen. Sebäbi iş diýen zat adam günde, her hepde, her gün şol işe gidip gelip dur. Eger şol iş sana kıyın gelýän bolsa, halamaýan bolsaň, unda ol iş agyr gelýär. Ýöne öz söýýän işiňi etýän bolsaň, näçe kän işleseň hem ýadasaň hem şol işden hakykatdan bir içiňe sap bir nime bolmaýar da erbet ýadamaýan. Şoňa bilen ilki ýaşlara maslahatym özüňiziň halyan uğruňyzy saýlamagyňyz. Eger halyan uğruňyz medisina bolsa, saglyk goraýyş bolsa, onda şol uğurda öz edip bilen bar bir işiňizi, rahmetiňizi görkeziň, gaýrat ediň, owa okuwlaryňyzy gutaryň. Iň gowy bolup bilýän saglyk goraýyş işgäri bolup çykyň. Eger halyan uğruňyz kompýuter ýa informatika uğurlary bolsa, onda ýene dänim şoňyň uğrunda bir köp işläň, öz ýetip biljek iň ýokary derejeňe ýetiň. Bu ilki bilen şonluk bilen özüňizi tanan, özüňizi soraň. Men nämen halyan, men näme etsem durmuşdan razy bolaryn. Oň galany has ansat bolar. Men sonra olam şu wagt gutardy. Doktor Saparov bu gurundaşlygymyzyň soňuna geldik. Biziň bilen gurundaşlygy kabul edeniň üçin ýene bir minnetdarlygymy bildirýän. Köp sag bolun. Nesip bolsa gelecekde işleňizde ulul üstünlikler dileýär. Sizi hasam ulu ýerlerde görmek isleýär. Onda üstünlik dileýär işiňizde. Köp sag bolun, hormat edip çağıraňyz üçin minnetdarlyk bildirýär. Köp sag bolun.